Göreş uly, baýrak atyň baýragy, bir elle dokalan olakan türkmen haly. 10 000 manady bilen. Şonda bir geçi 50 000 manat. Şo ýykylyp, ýykyp, ýykyp iň soňunda ikisi galan ýykylan adama-da bir geçi 50 50 000 manat. 50 000 manat. Pälwanlar, bireme öz deňiňize çykmaly. Sekiz sany men diýen öz göwni ýetýän pälwan orta gelmeli. Sekiz pälwan. Baryň geliň. Geliň. Gel, ders, ders, Mustafa gel, oturmaýan gel. Gel, wagt al, gel, gel, gel. Hey, hey. Adamlar erkek saltanat çekme, kamiseler ak diýse ak, gara diýse gara, gök diýse gök, ölli diýse ölli, garly diýse garly. Diňe kamise bilen bolmaly. Bu da gaw, bu da gaw. Her sefer Dur, dur, dur. Dur, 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 dur. Mustafa Pälwan keltelerden, keltelerden birnäçe gezek çempion bolan. Beş pälwan Baleşemiň ogly, ýaşulyň ady. Dost üçin paýrardy dili Gurbangylyjyň toýudyr şi. Dilinde köpdi tobasy, hormat goýýardy obasy, Öýlenýän goçaň babasy Gurbangylyç keseň toýudyr şi. Berekella. Köp toýda ortada duran, dost-ýaryna ýol salgy beren, pälwan ogullar ýetişdiren Balaýşemiň toýudyr şi. Berekella. Balaýşem gözüň aýdyň, gözüň aýdyň dost. Ana baý, bu sen de bermän ogluň ýok Elin geçer ýarak çekiň, eliňiz geçer ýarak ediň. Wekil tutuşdyr. Gapydan orta baryň, orta baryň, birimiz berden tutuşdyraga, soňra Wekil Pälwandan dedi tutuşdyr. Ýykylanyň baýragy. 50 müň manatdan bir geçidir 50 müň manat. Ýykylym, ýykylanyň baýragy 50 müň manat bir geçi. Bag geçi, bag geçi. Iýgi bilen berjek diýýär kakam. Gurban pälwan Baleýşeň ogly, orta geller boş gitmeli ogly. Soldatla, soldatla! Soldatla! Ay yani doğru bu. Her yere yıkılar. Bol bol. Hayır. Kavla bular. Bu yerin soma. Kapanıyorum. Nurik Pehlivan, Nurik Pehlivan! Bayan inci Nuriş'te! Ula sıkanla şunu, ula sıkanla! Yarışta yürüyüp yener ya, ula ula sıkanla şuna bayrak lehiplerdir. Yaşıl balak Nernet Pehlivan'ın oğlu. Asır Pehlivan'ın inci. Böyle mesle çaldırın ağzını. Asır Pehlivan ben Halife Pehlivan'ım. Ben sondan görüşe vuranın adam. Alamadım. 14 yaşında, 14 yaşında Sarıçkay'ı şundan öğrendim böyle. Gonca dur çok. Giyce giyce kumum. Değiştir abi abi. Abi bilsem onu duruyor onu. Bayılırız. Halifem Aşır Pehlivan. Sen ne bir sürükten sürüklüyor adamı. Ne ağlıyorum diye yıkar. Bol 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 bol. On bin bir bunu hali. Yıkanın bayrağı. Dedim var bağlı. Yollak okta torun. Bir geçi. 50 bin manat. Yollak torun su var. Okta zona torun. Ay okta okta. Hava görüşmeli hava oldu. Al ya adam Allah adamın. Ay saklama. Canınla armağan almayın. Havluktırmadık zaten. Arıdın tuttum var. Değişmedi üç ayla baş değişler su bayrağı altılığına. Hava mayın havasını men yana bulutlu hava. Karına tuttum var. Bir sıra ayar koyan. Dur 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 armağan yapalım. Yok bir fırıncı bir fırın. Asak bir tutacağım. Ne oldu şimdi? Gözden sokmadım. Ol ya. On bin mi tutuyor? Nasıl söyleme Ne koyunca dur. Orta verin orta verin. Gerçi cemli ben verecek ya. Tahir oldun mu oğlum? Olur mu? Tamam gelin. Bayrak atın bayrağı bir ulu halı oğlum bana. Hay gözler vurayım adam. Aleyküm selam, aleyküm selam, aleyküm selam. Dur, dur, dur. Sen de gel gel. Bak hadi. Bak şuna, hey, bir de sen ne diyorsun? Gel, gel, gel. Tahir gel. Gel gel ha ver gel. Hadi. Hadi. Verdim ha 50 manatını. Verdim mi? Bana gönder. Verdim ha. Verdim.